Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 17 ýanwarda Rus kärdişi Vladimir Putin bilen telefon söhbetdeşigini geçirdi. Russiýanyň premier ministri Mikhail Mishustin 19-20 ýanwarda ilkinji gezek Aşgabatda sapar eder. Galy bersede Russiýanyň döwlet dumasynyň wekiliýeti üstümizde kaýyň dowamyna Türkmenistana barýar. Hökümetçi türkmen neşirleri Russiýanyň prezident administrasiýasynyň resmi web saýtyna salgylanyp türkmen we Rus prezidentleriniň telefon söhbetdeşigini esasan energetika puduwyna hyzmatdaşlygyň ara alınıp maslahatlaşylandygyny habar berýär. Putin 17 ýanwarda ýokary derejeli Rus resmiýetleri bilen geçiren bir video maslahatyny Türkmen prezidenti bilen telefon söhbetdeşigini dowamyny Türkmenistanaky howanyň ýagdaýy bilen tanyş bolanyny aşkar etdi. Так, смотрите, что происходит в этом. В Европе теплая погода, да? А в Туркменистане, вот сегодня разговаривал с президентом, минус 25. В Туркменистане. В Узбекистане минус 23. Bolyan zatlara teredin. Ýewropada maýyl howa, ýöne Türkmenistanda suwun prezident Serdar Berdimuhammedow bilen gepleşdim. Minus 25. Türkmenistanda, Özbekistanda minus 23. Bizde bu ýerde näme bolar? Putin Rus resmiýetleri bilen geçiren video maslahatyny aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä türkmen we Rus prezidentleriniň telefon söhbetdeşiginiň dowamyny beýleki meseleler bilen bir hatarda Rus premier ministri Mikhail Mishustiniň 19-20 ýanwarda Aşgabatda mylaşdyrjak sapary ara alınıp maslahatlaşyldy. Hökümetçi türkmen portaly Nokot.com neşri Mishustiniň Aşgabatda Türkmen-Rus işgörlük forumuna we Russiýanyň Sewda öýi, Sewda we sergi meýdançasynyň açylyş dabarasyna gatnaşjakdygyny habar berdi. Bu aralykda Rus parlamentiniň aşaky palatasynyň Russiýanyň döwlet dumasynyň spikeri Vyacheslav Volodin üstümizde kaýyň dowamyna Rus kanun çykarjylarynyň ibaret wekiliýetiň Türkmenistana we Eýrana sapar etjekdigini aýtdy. Ýazgy sessiýada parlament ölçegleriniň çäginde dasary ýurtdaky kärdeslerimiz bilen edilmeli uly işler bar. Esasy hyzmatdaşlar bilen aradaky gatnaşyklary täze derejede gurmagyň gurrungy edilýär. Diýip Novosti habar gullugy Volodiniň sözlerini sitirleýär. Eýsem Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna barha ýygjamlaşýan ysnşykly gatnaşyklar nämelerden habar berýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier Russiýanyň hususan Ukrainada dowam etdirýän uruşynyň arasyna Merkezi Aziýa ýurtları bilen gatnaşyklary öz täsir güýjüni saklap galmagy ymtylýanyny gurrun berdi. BMG-nyň baş assambleýasynda geçirilýän sesberişliklerde halkara jemgyýetçiligi Moskwanyň Ukraina esasy çoduşyny ýazgarýar. Merkezi Aziýa ýurtları şeýle sesberişliklerde ýa ses bermekden saklanýar ýa-da sesberişliklere gatnaşmaýar. Bruce Panier Azatlyk bilen söhbetdeşigini Rus prezidenti Vladimir Putiniň Ukrainada çoduşy girişeli bäri Merkezi Aziýa ýurtlaryna saparlaryny ýygjamlaşdyranyny gurrun berdi. Putin iýulda Täjikistany we Türkmenistany, sentýabrda Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet başçylarynyň samitiniň çäklerini Özbegistany, oktýabrda Gazagystany, dekabrda Ýewraziýa ykdysady birleşigine agzy ýurtlaryň duşugyny çäklerini Kyrgyzstana sapar etdi. Merkezi Aziýa finçisi Putiniň sebitde şol sany Türkmenistana Rus täsirini güýçli saklap galmagy ymtylýanyny belledi. Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasyny ýazgaryp Moskwaga garşy ýylyň ykdysady sanksiýalary girizdi. Rus resmiýetleri günwatary Russiýanyň halkara jemgyýetçiliginden üzüňeleşdirmäge synanşmakda aýplaýarlar. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 2022-nji ýylyň jemleri boýunça 18 ýanwarda geçiren medpuat ýönegiňde günwataryň Merkezi Aziýa ýurtlaryna Moskwaga garşy sanksiýalara goşulmak babatda batyş görkezýänligini aýtdy. Bu barada Rus medpuaty habar berýär. Merkezi Aziýa boýunça synçy Bruce Panier Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşikde Rus prezidenti Vladimir Putiniň türkmen kärdeslerine geçiren telefon söhbetdeşliginde Rus premier ministri Mikhail Mishustiniň Aşgabatda mylaşdyrjak saparynyň Rus kanun çykarjylar toplarynyň üstümizde kaýyň dowamyny Türkmenistana etjek saparynyň bir maksada gulluk edýänligini gurrun berdi. Ol Moskwanyň bar maksadynyň Merkezi Aziýa ýurtlaryny şol sany Türkmenistany öz täsir güýjüniň astyna saklap galmakdan ibaretdigini notady. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet emeldarlary we hökümet resmiýetleri Russiýa bilen dostlukly gatnaşyklaryň ösdürilýänligini notaýarlar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow noýabrda Moskwa amalasyran saparynyň çäklerini Russiýanyň Federasiýa Geňeşineden çykyşyna Türkmenistana Rus diline hormat goýulýanyny notady. Şeýle türkmen we Rus resmiýetleri Aşgabatda Rus-türkmen ýokary okuw jaýyny gurmak barada ýalaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň ilkinji daşary ýurt resmi saparyny Moskwa amala aşyrdy. Türkmen häkimetleri ýurdun içinde hem Rus dilini we medeniýetini
propaganda etmek boýunça iş alyp barýarlar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Maryanyň Kimýeni adynaky döwlet drama teatrynyň sungy işgärlerini rus tilinde spektakllary ýerine getirmek, rus tilinde çeper filmler görkezmek barada ýanwaryň başyna Aşgabatdan tabşyrygyň gelip gowşandygyny habar berýär.